Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň ýaýramagyna degişli ýagdaý barada dymmagyny dowam etdirýärler. Daşary işler ministrliginiň 5-nji martda ýurtda keteliň ýokdugyny aýtmagyndan başga türkmen resmiýetlerinden beýanat bolmady. Adatlyň ýagdaýdan ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanda birnäçe ketelän adamyň hatap alynanlygyny we sanlaryň artýanlygyny aýdýarlar. 27-nji martda Adatlyk radiosyna Äzerbeýjandan Türkmenistana baran paromyň ýolagçylarynda koronawirusyň tapylanlygy ma'lum boldy. Ýagdaýdan habarly ygtybarly çeşmemiziň sözlerine görä soňky günlerde Türkmenbaşynyň portuna baran Türkmenistanyň raýatlarynyň adyndan 10-sunda koronavirus anyklanypdyr. Munyň bilen baglylykda Türkmenbaşa Türkmenawatdan ýokunç keteler uğrundan lukmanlar iberilipdir. Adatlyk radiosyna bu maglumaty beýleki gararsyz çeşmelerden we türkmen resmiýetlerinden şol sanda Saglyk saklaýyş we derman tenagaty ministrliginden tasdiklatmak başartmady. Türkmenistanyň ýol başçylary koronavirus bilen ketelänler meselesi barada diňe bir gedek ýagny 5-nji martda çykyş etdiler we ýurtda koronavirus sebäpli ketelän ýa-da COVID-19 wirusy ýokaşan bolmakda guman edilýän ýekeje de adamyň ýokdugyny yglan etdiler. Şondan beri türkmen ýol başçylaryndan resmi maglumat bolmady. Türkmenistanyň resmi wekilleri Demirgazyk Kiprde Türkmenistanyň raýatynda koronawirusyň anyklananlygy baradaky media maglumatlary hem kommentirlemediler. Türkiýanyň gündemki Bris neşriniň 22-nji martda habar bermegine görä ýurduň Demirgazyk Kipr regionunda koronavirus bilen hasap alynan 38 adamyň arasynda bir Türkmenistanly ýenan bolup çykypdyr. Türkmenistanda adamlaryň COVID-19 bilen ketelän bolmagy guman edilýän ilkinji ýagdaýlar barada Adatlyga 3-nji martda ma'lum bolupdy. Adatlyň habarçylary Aşgabatyň çoğunlydaky ýokunç ketelleri hastahanasynda adyndan 2 adamda koronawirusyň anyklananlygyny habar beripdiler. Ýöne şonda bu maglumaty saglyk resmiýetleri ret edipdi. 17-nji martda Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň Etrek etrafynda we Balkanawat şäherinde koronavirus bilen näýataglan adamlaryň anyklananlygyny habar beripdiler. Türkmenistanda koronavirus temasy gadagan edilýär. Häkimetler problemany ýaşyrmak bilen bir wagtda ilatyň koronavirus barada geplemeginiň öňüni almaga tinanşýarlar. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň sözlerine görä, adamlaryň köçede koronavirus baradaky gürrüňdeşligi olaryň saklanmagyna sebäp bolup bilýär. Köp halatlarda adamlary tutup äkidýärler. Grajdan eşikli adamlar saklananlara näme garaşýanlygy belli däl. Häkimetler ýurdun içinde alınıp barlayan çäreler barada şeýle-de koronavirus barada dünýädäki ýagdaýlardan ilaty habarly etmeýärler. Şol bir wagtda soňky hepdäniň dowamında Türkmenistanda koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça çäreleriň hasam güýçlenenligi gözeýilýär. Paýtagtda we vilayatlariň arasynda hereket çäklendirildi. Ýollarda hem jemgyýetçilik ýerlerinde adamlaryň gyzgyny barlanýar. Näçaglyk alamatlary bolan adamlar karantina ýollanýar. Häkimetleriň iň köp ulanýan profilaktiki çäreleriniň arasynda ähli ýerde üzärlik tutulýar. Soňky günlerde virusa garşy görüşmekde netijeli serýişde hökmünde ýoduň ähmiýeti hem wagt edilýär. Hususan da döwlet telewizionyasynda ýoda baý azyk önümleri iýmek ýygy-ýygydan maslahat berilýär. Şu günler Türkmenistanlylaryň ençimeti öýlerine dolanyp bilmän ýurduň daşynda galýar we uly köçünçlükleri başdan geçirýär. Dinleýijilerimiziň Moskwadan habar bermegine görä Türkmenistanyň raýatlarynyň ençimeti öz ýurduna uçmak niýeti bilen aeroportda galýarlar. Köpüsinde gün görmäge maddi mümkinçilik ýok. Elçihana öz raýatlaryna ýardam bermeýär. Reisleriň 30-njy aprelde çenli ýatyrlandygy aýdylýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlary hem çykgynsyz ýagdaýda gelin Istanbulyň aeroportuna watanyna uçmak üçin 15-nji martdan beri garaşýan Türkmenistanyň ýene 300 raýatyny görersiňiz diýip Adatlyň web saýtyna dinleýijileriň birinden ýazylan maglumatda aýdylýar.